Halipa Şahir Öwüzürde Tejenowyň ýagty ýadygarlygyna başlandy. Her bir adamyň ömründe beýik maksat bilen edilen işler bolýar. Olardyň bir şahsy tejribe bolman, eýsem jemgyýetde de ruhy görelli bolup durýar. Ahal vilayatynyň Göktepe trawynyň ýaşaýjysy Şahir Öwüzürde Tejenow şeýle insanlaryň biridir. Yaşına garamazdan yüregündäki imanyna, maksadyna we sabır takatyna daýanyp, ol Aşgabatdan piyada, gadymy könürgünje çenli barp geldi. Ol ýerde ýerleşýän mukaddes ýerlere 361 öwliýa ziyaret etdi. Bu ýol diňe bir uzak aralygy geçmek däl, eýsem ruhyň beýik synagy, yüregiň päkideligi. Biz hem onun baştan geçiren ýagdaýlaryny, bu beýik ýürüýüşe taýýarlanyş pursatlaryny, döredicilik we ruhy dünýäsi we ýaşlara ýetirmek isleýän wesiýetlerini has içgin bilmek maksady bilen Öwüzürde aga bilen söhbetdeş boldyk. Öwüzürde aga, ilki bilen Şahir hökmünde döredicilik dünýäsine gadam basyşyňyz barada gurrun beräýin. Men 1957 ýylda Göktepe Etrap merkezindäki 1-nji orta mektebiň 9-njy B sınıfyny okuýatan sapagyň soňy. Golman sapak düşündim boldy. Şundan dinleýänden bol, ýalan söýdüş. Mollum diýen zat bile däl men şu. Hil aýna seretdim boldy. Aynan anasından bulup gelip, çal bulup geldi de. Yoşudan koyulup, kar açıkladı. Onun kar sırap başladı, gürep başladı. Benim Feridiye, hem oğlum gözüne Feridiye, sapak dinleyenler oldu. Bir heyli düşünüp duygu söyorda başladı. Allah diyesi, kudret diyesi, kerem diyesi. Solur olmalar. İkinci koşkuyum kar arada oldu. Borap kar yağıya. Barka hep zor yağıya. Göya asman kalanının tüydü. Köpüklep çoğuya. Deyip başlamayan koşkuyunu okudum. Onamam cam oldu. Okuşları okudum. Hep taşlanma. Oğlumun özüne de okudaydım. Oğlum oku. Sen böylece rahatlarım. Diyene kendi o. Heyadırlığı git redaksiyamda. Sonra riyaslı vardır. Sonra yanına var da koşkuzun redaksiya tapsırdıydı. Benim ulu hareketime gittim. Vardım. İmrat Puğda kutuyup yadalı kapıyı taşıyordum. Girdim nimetimi. Gel oğul gel diye. Elimde de çok kağıdım vardı. Neyimecik getirdim. Ay unuttum. Onun alnı Atayım, ilke içinden okudu. Be. Göğe asmanın adamının tüydü köpükler çoğuya. Böyle getirleri. 9. sınıfta okuyamıyordum. Nerede taktım, nereden tapıyorum? Diplerim bile unuttum. Bir şey edip çok koşkuyunu koyup kayıttım. İmrad ağadım bunu kaliyetten çıkardı. 1. koşkuyum şu oldu. Onun ikinci koşkuyun hemen nehili, aslında dürüdü deyip soru verileyse de tayyar olayım. Tarağın sesi diyen koşku peyda oldu. Bak sondan beri, 59. yıldan beri şunlarını danatar kadar sonra sağda yaptırdı. Atıyla arayaktan aydım. Şu darağın sesi, nesibe bu zatlar. Şu zamanada darağın sesi aydım oldu. Şimdi son sözlerini ben size aydıp vereyim. Geliyor benim kulağıma kıyıd darağının gürpüllüsü. Sol ses bilen koşuluşu ya. Yüreğimin görsüllüsü. Kalkı otuyor soğudurluğu. Gece gündüz darağını. Benim duyup doğrun onun ceyhun yüreğini. Bar arzuum, sol ödülgü, mıdam darak kalkıp dursun, onu da on gürpüldüsü, özümüzden çıkıp dursun.
Özüge sataşma olsun. Seni uğrasın öyle. Yürek çataşma olsun. Seni uğrasın öyle. Nur yağdırsın keşfimden, perinkiden, petvilmen, saylap insan neslinden. Seni uğrasın öyle. Setirlerime ulaşyan, bentlerime çolaşyan, görünmesen bulaşyan, seni uğrasın öyle. Çıkıp buğun beycedi, men dilime giycedi, sen dilimem değişedi, seni uğrasın öyle. Aylanyarsın anımda, kaynayarsın kanımda, otur kanım yanımda, seni uğrasın öyle. Öwezirda tanymal şahirlardan bile oqallaňyz bardyr. Şolar barada da görünmer aýsaňyz. Başlı çağırıyın Murat, yana yaşap, işlep, ütkösük şahir olup gitti oğurulu. Kurbanlıdır, edip olsa. Men bilen bir kurs oştayan yerli da. Mene 1965 yıllık oturdum. Türkmen Dil Edebiyat bölümüne. Üniversite bu. Türkmen Üniversitesi'ne. Kurbanlılarım 64. yılda Türkmen Üniversitesi'ni tamamladı. Bile oturduk, bile okuduk, ulu leksiyelere katlaştık. Ondan sonra öyle saçakla katlaşıp, gidin katlaşığımız has öňden ömeken kurbanlılarlar. Öwezirda Halip Ökmen'e şagirdliňiz barada da görünmer aýyn. Men öz şagirdim barlygyny arkaýyn aýdyryljak. Şu Göktepe'de yaşap, Göktepe'de okap, men elimde de okap oradırdı Atahanov diýerler. Men okudunca çağıram şu var, onun ýöne köpüsi başga yerlerden. Öwezirda biz bilýäs, siz Aşgabatdan köndürgünce çenli piýada gidip, ziyaret edip, ýene de ýygyňyza piýada gaýdypsyňyz. Ol mukaddes topraga piýada gitmek pikiri sizde nähili ýüze çykdy? Bir dostumun toyuna oturdum. Kölögede daşarda toydum. Menden bir 3-4 metre aňyrakda da 3-4 fan olup nime dip çay içip şöreğe oturýarlar. Oğlanlar oturuyor. Onun biri Hozoglu Tufan oluyor. Fakir dünýeden ötüp gitti. Biyolog ilimlerining kandidatı, artist, sol yoldaşlaryny görürler oturuyor. Biz deydi ýakynda Aşgabat Könürgön jaralygyna piýada ýürüýüş elan etjek bolup berdi. Hozoglara menem ýanyma baraýyn bir gelke ýanyna bardym oturdum. Menem koşupam ha dedim bir. Sen bizim ýerimize egerer bakan dedim. A men boldum 40 ýaşymdan başlap sagaldys algawy, sagaldys ýürüýüşi, diýilýän zatlary edip gören adam. Bizim eýdimize düşüp boldum diýdi. İlmiden başladı. Başka näme gerek bolsa, emmejizin edilip şuwunyň özünde. Häzir öýüňize baranma taýýarlanýar. Erdenem garadamdan ýürek bular. Tamşyrdy bek. Ene menem jeýle onuň bir sebäp bilen ýogsam Hozoglu Tufan olup şu toýda ýok boldy. Şu rüňlerini açmadyk boldy. O ýürüýüşe gatnaşyp bilmem. Öwezirda 650 kilometrlik ýoly näçe günde geçdiňiz? 20 gün. 20 gün. Ha, 20 gün geçdi. Öwezirda gurrun ýoluň ilki pursatlaryny ýatlap başlady. Ol paýtatdan çykyp barýaka ýüreginde diňe bir niýet bady. Gadymy köndürgünce ýetip 361 öwülýa ziyaret etmek. Ýoluň uzaklygy onuň üçin kynçylyk däl eken. Sebäbi maksadyň mukaddesligi onuň ädimlerini ýeňilleşdiripdir. Ýoluň oruna duşan adamlaryň sahylygy, ak ýürek bilen hödüreden çöregi, suwy, ýaşy dilegleri ýaşyla güç kuwat beripdir. Her bir adam onuň ýoluny ýagtylandyryp, ýüregine täze güç goşupdyr. Dogry, ýadawlykdan ýüregi ejizlen pursatlar hem bolupdyr. Şol wagt Öwezirdaga öz-özüne her ädimim Allahyň ýolundadyr diýip zikir bilen dowam edipdir. Şeýdip ruhunyň güç kuwaty bilen bedeniniň ýadawlygyny ýeňmegi başarypdyr. Ol könürgünce barıp ýetenne bolsa, mukaddes ýerleriň töweregindäki asudalyk we päklik onuň ýüregine aram beripdir.
360 pir öwliýany ziyaret edip, doga dileg bilen ýoluny jemläpdir. Özürde aganyň bu gurrungy diňe bir şahsy baştan geçirme däl, eýsem ýaşlary goýulan nusgolukdur. Adamda iman we maksat bar bolsa, ýol hiç wagt giş däl.